Alo. Salamu alaikum ağam. Destan video toy hizmetleri dinleyen. Ha, toy başladın mı ağam, oň bolsun. Ha, o senede bir toy bolmaly, onu biz ikinji studiýanam ýola goýduk. Şoň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Aha, bolýa. Belledim onda. Bolýa, oň bolsun, ýene bir gerek, ýaşy. Ene mähriban tomoşaşlar görüşüňiz ýaly bahar pastynyň gelmegi bilen her bir gün toy bayramlara beslenýär. Ilki bilen siziň ähliňizi bahar bayramyna nasibetli tüýsürekden gutlaýar. Her biriňize berk, jan saglyk, agdyr maşgalaňyzda maşgala awadançylygyny her bir günüňiziň toy bayramlara beslenmegini arzu edýär. Şeýlelikde ýa-ni görüşüňiz ýaly ýene bir hoş habary size ýetirmekçi. Her bir adamyň durmuşynda ýeke gezek gelýän durmuş toýlaryna, bag toýlaryna şeýlede toylu davaralarına bir näçe nokotlardan ýazga galdyrýan meşhur destan video studiýasy edil şundan başlap bir senede şol bir wagtda 2 sany toylu dawarany ýazga galdyrmak mümkinçiligini döretdi. Ýagny öňkü destan video indi bir dälde 2. Muny size aýtmamyzyň sebäbi diňe bir studiýa görnüşinde däl bir kamera ýa-da 2 kamera görnüşinde de ýazga galdyryp biler. Şeýlelikde siziň toýuňyza soňa tökmünde toy roly işläp taýarlar, öz YouTube kanalyna goýar. Siziň alyssaky ýakylaryňyzy hem görmäne mümkinçiligi bolar. Diňe bir video ýazga däl, toýlu günüňizden bir ýadygar galajak suratlarym öz üçin alýar. Habarlaşmak üçün yine de şol öňkü telefon belgi 65 27 09 59. Hemişe siz için ulgamna. Destan videoda ulgamna. Yadlar için yine de destan video ulgamda. Yadlar kiri betimle ilk pesi full HD'de.